Hormatly watandaşlar, iyileşler. Häzirki wagtda biziň ýurdumyz güllä ösýär, gün-günden gül açýar. Emma watanymyzyň öňe gidişliklerini, hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolup, halkymyza görelle bolýanyny görülmeýän watan dönükleri hem bar. Watanyny, öz ýurduny taşlap, daşary ýurtlara gaçyp giden, daşdan kesekleşip, öz watanyna dönüklik edip, watan dönügi hasaplanýan Akmuhammed Gölsapar we onuň ýaralary ýaly haramzadalar ýurdumyz prezidentimiz barada ýalan ýaşryk gurrunlary ýaýradyp gitçin atýandyklary üçin olara nälet bolsun. Akmuhammed Gölsapar we onuň ýaranlary ýurdumyz prezidentimiz barada näçe ýalan ýaşryk gurrunlary ýaýratsalar-da, ýalan toslamalary, internet ulgamlary, habar berişler işleri arkaly ýaýratsalar-da, türkmen halky oňa asla ynanmaýarlar, gulak gabartmaýarlar. Hormatly watandaşlar, watan dönükligi hasaplanýan Akmuhammed Gölsapar ýalylara ynanmaly, eziz adam.